Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu dersimiz musulman doganlar Yslam akydasy baradaky dokuzynjy dersimiz. Bu dersimiz imanyň üçünji şerti bolan Allah Tagalaň ugradan kitaplaryna iman etmek barada bolar. Ýagny Allah Tagalaň Kitaplary baradaky ynanjymyz, bir musulmanyň Allah Tagalaň kitaplary baradaky akydasy nähilek bolmaly? Kurany Kerim baradaky ynanjymyz, akydamyz nähilek bolmaly? Kurany Kerimden öň ugradylan Injil, Zebur, Töwrat ýaly kitaplar hakynda ynanjymyz nähilek bolmaly? Şular barada durup geçeris. Allah Tagalaň kitaplaryna iman diýmek, musulman doganlar, Allah Tagala tarapyndan nebilerine we resullaryna, ýagny pygamberlerine, ugradan kitaplarynyň haklygyny we Allatagalaň sözüdigini, hökümleriniň iň dogry hökümlerdigini we Allatagalaň ynsanlar üçin ugradan kanunlardygyny tassyk etmek diýmekdir, musulman doganlar. Allah Tagala Kurany Kerimde Nisa süresiniň 136-njy aýatynda diýýär, Ýa eýýuhellezine amenu, aminu billahi we rasulihi wel kitabillezî nezzele ala rasulihi wel kitabillezî enzele min kabl. Eý iman edenler! Allaha, pygamberine we pygamberine ugradan kitabyna we öň ugradan kitabyna iman ediň diýýär Allah Tagala. Ýene-de Şura süresiniň on bäşinji aýatynda Allah Tagala diýýär, We kul âmentu bimâ enzelallahu min kitab. Men Allah Tagalaň ugradan kitabyna iman etdim diýip aýt diýýär. Diýmek musulman doganlar, iman esaslarymyzyň biri, imanyň şertleriniň biri Allah Tagalaň ugradan kitaplaryna iman etmek. Eger bir kişi Allah Tagalaň ugradan kitaplaryna iman etmese, Ýa-da Allah Tagalaň ugradan kitaplaryna şübhe etse, ol kişi musulman, mu'min bolmaýar, ol kişi kapyr bolýar. Allah Tagalaň ugradan kitaplarynyň sany we atlary barada aýdyp geçsek, musulman doganlar, Allah Tagalaň ynsanyýede ugradan kitaplarynyň anyk sanyny we olaryň doly atlaryny ýeke-täk Allah Tagalaň Özi bilýär. Bu barada sahyh delil bolmasa biziň öz ýanymyzdan anyk san aýtmagymyz dogry däl. Jemi şu wagta çenli jemi näçe kitap gelipdir bir Allah Tagalaň özi bilýär. Biz musulmanlar Allah Tagalaň ugradan ähli kitaplaryna atlaryny bilsek-de, bilmesek-de umumy ähli kitaplaryna iman edýäris. Kuran we sünnetde bize ady bildirilen kitaplar bar. Olary aýdyp geçsek, Töwrat Musa aleýhissalama ugradylypdyr. Injil Isa aleýhissalama ugradylypdyr. Zebur Dawut Dawut aleýhissalama ugradylypdyr we Ibrahim aleýhissalama we Musa aleýhissalama berlen käbir sahypalar bar. We Muhammet sallallahu aleýhi wesselleme Kuran Kerim indirilipdir. Kuran Kerimden öňki kitaplar baradaky ynanjymyz nähilek bolmaly? Ahyrky kitaby Allah Tagalaň Kuran Kerim. Kuran Kerimden öňki kitaplar Allah Tagala tarapyndan ugradyldy. Bunda şek-şübhe ýok. We olar Töwrat, Injil, Zebur ilki ugradylan wagty Hakykylar bardy. Ýagny Dawut aleýhissalam döwründe hakyky Zebur bardy. Musa aleýhissalam döwründe hakyky Töwrat bardy. Isa aleýhissalam döwründe hakyky Injil bardy. Emma pygamberlerden soňra ol kitaplaryň hakyky nusgalary ýitdi. Ynsanlar tarapyndan ol kitaplar bozuldy. Çünki musulman doganlar Allah Tagala ol kitaplary gorajak diýip wada bermedi. We ynsanlar bolsa ol amanada eýe çykyp bilmän hakyky nusgalaryny ýitirdiler. Kuran Kerimden öňki kitaplaryň musulman doganlar bozulandygynyň käbir subutnamalaryny aýdyp geçsek ki Kuran Kerimde bu barada aýatlar bar Allah Tagala bize buny habar berýär. Ol barada dersiň dowamynda birnäçe aýatlar ýatlap geçeris. Ondan öň käbir subutnamalar aýdyp geçsek, musulman doganlar, mysal üçin, ol kitaplaryň şu wagt asylky hakyky görnüşleri ýok. Biri diýmegi mümkin, ana ellerinde Injil bar, hristianlaryň, ýehudilerde Töwrat bar, Zebur bar diýmegi mümkin. Bar, emma musulman doganlar ol hakyky nusgalary däl. Şol pygamberleriň, Allaň salamy bolsun olara, öz döwürlerindäki nusgalary däl. Üýtgän görnüşi. Şu wagt hatda bar diýilýänleriniň hem musulman doganlar biri-birinden üýtgeşik birnäçe görnüşi bar. We ýene musulman doganlar bu hususda belläp geçmeli zatlaryň biri bul kitaplaryň senedi ýok. Bul kitaplaryň senedi ýok. Senet sözüni birinji gezek eşidýänler, senet näme diýýänler, musulman doganlar, rowaýat zynjyry diýmek. Mysal üçin, eger Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden bize bir hadys aýdylan bolsa, şol hadysyň senedi bar, ýagny rowaýat zynjyry bar. Bul hadysy kim eşitdi Pygamberimizden? Ondan soň kim eşitdi? Ondan soň kim eşitdi? Şeýdip arkama-arka, arkama-arka tä günümize çenli gelýän näme musulman doganlar senedi bar. Her bir sahyh hadysyň senedi bar. Edil şonuň ýaly musulman doganlar Kuran Kerimiň elimizde senedi bar. Pygamberimizden kim eşitdi? Haçan eşitdi? Mekgede indimi? Medinede indimi? Haýsy aýat näme üçin ugradyldy? Sebäbi näme? Şulaň hemmesiniň musulman doganlar Pygamberimizden tä bize çenli senedi bar, rowaýat zynjyry bar. Edil şonuň ýalakka Kurany Kerimiň okalyşynyň senedi bar, Kurany Kerimiň ýazylyşynyň senedi bar. Bir zat ýazylypdyr, başga hili okalypdyr diýjek gümanaň ýok. Kurralar tarapyndan, karylar tarapyndan nesilme-nesil, nesilme-nesil tä günümize çenli gelipdir. Dünýäň niresine gitseňiz gidiň, biri-birinden habarsyz, biri-biriniň diline düşünmeýän musulman ýurtlara gidiň, pylan aýatyň, pylan süräň, pylan aýatyny bize aýtdy, şolaň hemmesi şo bir aýaty aýdarlar size. Okap berse-de, ýazyp berse-de şo bir zat garşyňyza çykar. Çünki näme, biziň elimizde senet bar we tä şol günden, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gününde Kuran nähilek bolsa, şeýdip biziň günümize çenli goralyp geldi. Emma Töwradyň, Injiliň, Zeburyň senedi ýok. Şu wagtky bar diýilýänleň ellerinde näme, senedi ýok. Ol pygamberler Allaň salamy olara bolsun, dünýäden gaýdandan soň bir müddet soň olaryň hakyky nusgalary ýok bolýar, ondan soň aradan birnäçe wagt geçenden soň täzeden ýazga geçirip başlaýarlar we ellerindäki ol kitaplaryň içinde musulman doganlar Allah Tagalaň sözi bilen tefsir, taryhy maglumatlar ýaly ynançlar we olaryň öz dindarlary tarapyndan, dini öz bähbidi üçin ullanýan kişiler tarapyndan düzülen batyl zatlary, hökümleri, hekaýalar garyşdyrylyp şeýdip näme, hakyky nusgalar ýitýär-de ellerinde şeýle bir garyndy, bozuk görnüşi galýar ol kitaplaryň. We bu kitaplaryň içinde şu wagtky bar diýilýänlerde musulman doganlar Allatagala barada we Allatagalaň pygamberleri barada ýalňyş ynançlar bar. Allah Tagala hakynda diýmeli däl zatlar diýilýär, pygamberler hakynda diýilmeli däl zatlar diýilýär. Şoň üçin näme? Hatda küfür we şirk bolan zatlar bar. Bularyň hemmesi näme şol kitaplaryň üýtgedilendiginiň näme diňe bir käbir subutnamalary. Kurany Kerimden öňki kitaplaryň musulman doganlar bozulandygyna käbir delilleri aýdyp geçsek, Allah Tagala Kurany Kerimde Bakara süresiniň 75-nji aýatynda şeýle diýýär, Efetetma'une en yu'minu lekum we kad kana farikum minhum yesma'une kelamallahi thumma yuharrifunehu min ba'di ma aqaluhu we hum ya'lemun. Olaryň size ynanjaklaryny umyt edýäňizmi diýýär. Allah Tagala aýat indirýär, sahabalara, pygamberimize indirýär we sahabalara soralýar. Olaryň size ynanjaklaryny umyt edýäňizmi? Olardan bir topar Allah Tagalaň kelamyny eşidýärler, soňra oňa düşünenlerinden soňra bilip durup ony üýtgedýärler diýýär. Allah Tagalaň kelamyny bilip durup üýtgedýändiklerini Kuran Kerimde Allah Tagala bize habar berýär ýehudy hristianlaryň. Ýene-de Allah Tagala Nisa surasynyň 46-njy aýatynda diýýär, Minellezine hadu yuharrifunel kelime an mewazi'ihi. Ýehudylardan bir topar Sözleri ýerinden üýtgedýärler diýýär. Ýagny Allatagalaň sözlerini, ellerindäki Töwrady özlerine görä, hawa, halaly haram edýärler, haramy halal edýärler, bu barada başga aýatlar hem bar. Haky batyl edýärler, batyly hak edýärler, öz nefislerine görä, öz isleýişleri ýalak, şeýdip näme, ýerini üýtgedýärler. Ýene-de Allatagala. Bakara süresiniň 79-njy aýatynda diýýär, Feweýlül lillezine ýektubunal kitabe bi'eýdihim, sümme ýekuluna haza min indillahi liýeşteru bihi semanen kalila, feweýlül lehum mimma ketebet eýdihim, we weýlül lehum mimma ýeksibun. Diýýär Allah Tagala öz elleri bilen kitap ýazyp, soňra az bir baha satmak üçin, Bu Allatagalaň gatyndan geldi diýýänlere weýil bolsun, azap bolsun diýýär. Elleri bilen ýazan zatlary, ýazan zatlary üçin olara weýil, azap bolsun, edýän işleri üçin olara weýil, azap bolsun diýýär. Ýagny musulman doganlar, Allatagala Kurany Kerimde bize olaryň Allatagalaň kitaplaryny üýtgedýändiklerini, manysyny bozýandyklaryny, tahrif edýändiklerini näme bize Kurany Kerimde habar berýär. Biz musulmanlaryň Kurany Kerimden öňki kitaplar baradaky garaýşymyz, ynanjymyz nähilek bolmaly? Biz musulmanlar ol kitaplaryň hakyky görnüşleriniň Allatagala tarapyn ugradylan kitaplardygyna, emma soňradan ynsanlar tarapyndan üýtgedilendigine iman edýäris. Biz şu hili ynanmaly. Şonuň üçinem musulmanlara ol kitaplary musulman doganlar okamak, olardan peýdalanmak dogry däldir, haramdyr. Çünki içinde Allatagalaň sözi bolmaýan zatlary Allatagalaň sözi diýip ýazyk, küfür bolan zatlary Allaň sözi diýip ýazyk, Alla we pygambere töhmet bar, bu zatlary okamak haramdyr musulman doganlar. Ymam Ahmetde gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi wesellem Omar radiýallahu anhuň elinde Töwratdan birnäçe sany sahypalar görýär. Şonda Pygamber sallallahu aleýhi wesellem gahary gelýär. We kal, Efi şekkin ente ýebnel Hattab? Eý, Hattabyň ogly diýýär. Omar radiýallahu anha ýüzlenip Pygamberimiz näme seniň şekiň şübhäň barmy diýýär. We lew kana Musa haýýan ma wesi'ahu illa ittiba'i. Eger, hatda şu wagt Musa aleýhissalam şu ýerde diri bolsady, şu ýerde diri bolsady, maňa tabyn bolmakdan, meň yzyma eýermekden başga hiç zat etmezdi diýýär. Ol-a Töwrat okamak eken diýýär, hatda Töwradyň ugradylan pygamberi bolan Musa aleýhissalam şu wagt şu taýda bolsady, meň yzyma düşerdi diýýär, Kurana eýererdi diýýär. Şeýdip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Omar radiýallahu anha musulman doganlar elinde Töwratdan nusgalar görende, Hawa, gahary gelip käýinç berýär. We ähli kitapdan gelen maglumatlar musulman doganlar üç topardyr. Ähli kitapdan gelen maglumatlar üç topardyr. Ähli kitap diýip, hristian we ýehudylara diýilýär. Birinjisini musulman doganlar dogrulygyny biz tassyk edýäris. Mysal üçin, olarda-da jennet, jähennem, syrat köprüsi ýaly, kyýamat ýaly Asyl öňki dogry ynançlaryndan saklanyp galan dogry ynançlar bar. Biz olary tassyk edýäris. Bular dogry. Ýa bolmasa örtünmek bar. Hristianlarda-da, ýehudylarda-da biz diýýäris, bular dogry. Diýmek näme? Dogry ýerlerini biz tassyk edýäris. Ikinji maglumatlar bar, olardan gelen ýalňyş maglumatlar, olary biz inkär edýäris. Küfür we şirk bolan ynançlar bar. Hawa, ýalňyş batyl ynançlar bar, biz olary inkär edýäris. Üçünji topar olardan gelen maglumatlar bar musulman doganlar, olar barada elimizde Kuran we sünnetden açyk aýdyň delil bolmasa, dogrulygy ýa-da nädogrulygy barada biz olary ne inkär edýäris, ne tassyk edýäris. O mesele biz o meselede biz näme durýas. Geldik musulman doganlar Kurany Kerime iman. Kurany Kerim diýemizde bir musulmanyň ynanjy, düşünjesi, akydasy nägilek bolmaly? Gynansagam şu günki günde käbir musulmanlar Kurany Kerime ynandym diýýär, emma ýaşaýşynda, durmuşynda Kurany Kerime ýer ýok, Kurany Kerimiň hökümlerine ýer ýok. Eý musulman, haýsy iş edeňde meň edýänim Kuran Kerime laýykmy diýip iş edýäň? Haýsy işiň oturyp pikirlendiň Kuran Kerime Pygamberimiziň sünnetine laýykmy diýseň, äý şoň ýaşaýşynda tapmak kyn bor. Gynansagam käbir kişiler şo hilek ýaşaýar. Diýmek musulman doganlar täzeden bir imanymyzy, ynanjymyzy, akydamyzy gözden geçirmeli. Men haýsy düşünje bilen ýaşap borun? Men haýsy düşünjä gulluk edýän? Men kimiň dünýägaraýşy bilen dünýä garaýan diýip näme? Bir musulman adam özüni hasaba çekmeli. Kuran Kerim barada ynanjymyz musulman doganlar, Kuran Kerim Allah Tagalaň kelamydyr. Allah Tagalaň bize ugradan kitabydyr we Kuran Kerimiň özünden öňki kitaplardan birnäçe aýratyn taraplary bardyr musulman doganlar. Şolaryň birinjisi musulman doganlar Kurany Kerim tä kyýamada çenli hut Allatagala tarapyndan goralýandyr we Allatagalaň goragy astyndadyr. Kurany Kerimde tahrif, bozulma, aýatlaryň ýer çalyşma, kemeltme, artdyrma ýaly zatlardan Kurany Kerim goralandyr. Mundan öňki kitaplar ýaňky aýdyşyp aýdyp gelşimiz ýalak, mundan öň aýdyp gel aýdyşymyz ýalak Allatagala olary ynsanlaň özüne tabşyrdy. Emma ynsanlar ol kitaplara, ol amanada näme etdiler? Eýe çykyp bilmediler. Asyl nusgalaryny ýitirdiler. Emma ahyrky kitaby bolan Kuran Kerimi Allatagala hut özi gorajakdygyny bize habar berdi. Hijr surasynyň dokuzynjy aýatynda Allah Tagala diýýär, Inna nahnu nazzalna zikra we inna lehu lehafizun diýýär. Zikri, Kuran Kerimi biz ugratdyk we biz hem ony gorarys diýip Allah Tagala näme musulman doganlar bize habar berýär. We biz şuny özümiz şaýat bolýas we görüp otyrys çünki şu Kuran Kerimiň goralyp duruşy bir mugjyza. Eger Mugjyza görjek adam bolsa, nesihat aljak adam bolsa, kalby doňmadyk adam bolsa oturyp şuňa seretse şuň özi bir mugjyza. Çünki musulman doganlar Kurany Kerim inenden tä bu güne çenli birje harpy hem üýtgemedi. Ýaňky mundan öň belläp geçişimiz ýalak senedi bar, ýazylyşynyň, okalyşynyň. Dünýäň niresine gitseňiz şo bir Kuran, hiç üýtgän ýeri ýok, şo şo durşuna tä Pygamberimiz döwründäki bolşy ýaly şu güne çenli gelip ýetdi. Şol Fatiha, şul Fatiha, şo sahabalaň okan Yhlas süresi şol Yhlas süre, şol Bakara süresi şul Bakara süre, hiç bir zady üýtgemän geldi. Yslama, Kurana, Pygamberimize şunça duşmanlyk edýänler bar. Kurany nädip üýtgedip borka, nädip ýalňyş mana berip borka diýip musulmanlaryň içinde käfirler tarapyndan edilýän hileler, duzaklar bar. Emma hemmesi boşa çykyp dur. Allatagala näme Kurralaň üsti bilen, karylaň üsti bilen şolary sebäp edip Kurany Kerimi näme Allatagala gorap dur we bizem şoňa şaýat bolup otyrys. We mundan soňam kyýamata çenli Kurany Kerim musulman doganlar üýtgemeýär. Kurany Kerimiň musulman doganlar ikinji bir aýratynlygy, Kurany Kerim dil taýdan, many taýdan, höküm taýdan hiç hili meňzeşi ýok we meňzeşini getirmek mümkin däl. Näme üçin meňzeşini getirmek mümkin däl? Çünki Kurany Kerim Allatagalaň kelamy. Allatagalaň kelam syfaty bar. Allatagalaň kelamy bolanlygy üçin Allatagalaň meňzeşi, deňi, taýy ýok. Allatagalaň zatynyň, meňzeşiniň deňi, taýy bolmaýşy ýaly, syfatlarynyň, atlarynyň meňzeşi, deňi, taýy ýok. Kuranam Allatagalaň kelamy we Kuranyň meňzeşini getirip bolmaýar. Üçünji, üçünjisi musulman doganlar, ýene bir aýratynlygy Kurany Kerimiň, Bu möhüm mesele köp ýerde agzalylmaýar şu, hatda mollalar, ahunlar tarapyndan hem kän şu bir üstünde durulmaýan meseleleriň biri. Kurany Kerim Allatagalaň kelamy diýdik. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti Kurany Kerimiň açyklamasy, düşündirişi. We şu ikisi bilelikde Kurany Kerim we soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti musulmanlaryň baş kanuny. Ýagny musulmanyň konstitusiýasy. Bir musulmanyň aňynda, bir musulmanyň kalbynda Kurandan, sünnetden ýokarda kanun bolmaly däl. Ýagny kanun diýende musulmanyň kellesine Allah Tagalaň kanuny gelmeli. Ol hem näme? Kuran we sünnet. We musulman doganlar din dünýä näme işimiz bolsa bize Kuran we sünnete görä hereket etmeklik parz. Ýagny diňe namaz, oraza, sadaka diýemzok, musulman doganlar, ähli işimiz, uly-kiçi, musulmanlaň söwdasy, musulmanlaň dünýewi işleriniň hemmesi, musulmanlaň okuwy, okuw sistemasy, musulmanlaryň esgeri sistemasy, musulmanlaryň ykdysadyýeti, musulmanlaryň syýasaty Kuran we sünnetiň daşyna çykmaly däl, Kuran we sünnete ters bolmaly däl, şoňa laýyk bolmaly. Gynansak-da musulman döwletler basylyp alnandan soň biz ýüz ýyla ýakyn kapyrlaryň gol astynda ýaşadyk. Ýene bir ýerler ýene şoňa meňzeş musulmanlar Allatagalaň Kurany bilen ýaşamak, Allatagalaň kanuny bilen ýaşamak diýilýän düşünjäni unutdylar. We näme musulman doganlar şu barada ynanjymyzy düzetmeli. Her kim kyýamat güni öz kalbyndan jogapkär. Her kim näme bolmanda ynanjymyzy düzedeliň. Kalbymyzda Kuran diýemizde Kurandan ýokarda biziň kanunymyz bolmaly däl. Kalbymyzda. Şuny näme musulman doganlar düzedeliň. We ýene-de musulman doganlar Kuran Kerim hakynda aýratyn belläp geçmeli. Kuran Kerim käbir adamlaryň düşünişi ýalak, käbir jahil musulmanlaryň düşünişi ýalak, ölüň yzyndan okamak üçin ugradylan kitap däl Kuran Kerim. Kuran Kerim musulman doganlar ýaslarda, gabrystanlarda okamak üçin ugradylan kitap däl. Kuran Kerim mahmala dolap tekjede tozanlap dursun diýip ugradylan kitap däl musulman doganlar. Kuran Kerim owadan edip ýazyp diwarlara asmak üçin ugradylan kitap däl musulman doganlar. Kuran Kerim musulman doganlar ölülere ugradylan kitap däl. Kuran Kerim ölülere ölülere okamak üçin ugradylan kitap däl. Ýani meseleleri bulaşdyrmalyň ol okap sogap bagyşlanýan bagyşlama ol aýry gürrüň oň gürrüňini edemzok. Amma aslynda Kuran Kerim ölülere ugradylan kitap däl. Kuran Kerim musulman doganlar dirilere ugradylan kitap. Näme üçin ugratdy Allah Taala bize? Ine şu meň kanunym, ine şu meň dinim, ine meň şu meň şerigatym. Şuny öwreniň, Goşuň ýanyna pygamberimi ugradýan. Pygamber, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem size Kurany açyklap berýär, oňa-da pygamberimiziň sünneti diýilýär. Şuň bilen dünýäde ýaşaň, dünýäňizem gazanyň, ahyrediňizem gazanyň diýip Allah Tagalaň bize ugradan kitaby. Ýagny Kurany Kerimi biz düşünmeli, okamaly, näme diýilýär, şondan ybrat alyp, netije çykaryp şoňa görä bize ýaşamaklygymyz üçin Allah Tagalaň bize beren kanuny. Şonuň üçin musulman doganlar Kuran Kerim baradaky hawa ynanjymyzy düzedeliň musulman doganlar. Ilki bilen özümizi düzedeliň. Ondan soň çagalarymyza daş töweregimize musulman doganlar nesihat görnüşinde şu zatlary ýatladalyň. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.